Oku ýylynyň soňy ýakynlaşdy we şol bir wagtyň özünde mekdepleriň ýol başçylarynyň öňünde duran meseleler mektep okuwçylaryna hem olaryň enatalaryna bildirýän talaplar hatam agyrlaşýar. Gün tertibindäki esasy meseleleriň biri mektepleri abatlama üçin okuwçylardan pul ýygnamakdan ibaret. Şuňlar Türkmenbaşynyň mektepleri okuw jaýlarynyň binalaryny abatlama üçin pul ýygnaýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçylary bu gün Batar vilayetdäki ýagdaýlar barada habar berip, tas ekli mektepleriň okuwçylarynyň diň jalyşdan öň mektebe 200 we 600 manat aralygynda pul tapşyrmalydygyny aýdýarlar. Soralýan puluň muktary okuw jaýynyň kararyna baglylykda tapawutlanýar. Mektep ýolbaşçylarynyň sözlerine görä bu pul okuw jaýlarynyň daşyny renklemek, üçekleri bejermek, sınıf otoglaryny we partalary abatlamak ýaly işlerine sarp ediler. Bu aralykda adynyň efirde tutulmazlygy şertde azatlyk bilen gürleşen Türkmenbaşly enäniň sözlerine görä pul tapşyrmak talaby köp maşgalary agyr ýagdaýa talýar, köpçülük güzeranyny zordan dolandyrýar. Biz ordan gün görýäris, şäher häkimleri we mektep müdirleri döwletiň pul bölüp bermänligini we mektepleri abatlama üçin bizden pul ýygnanýanlygyny aýdýarlar. Meniň pikirimçe bu korrupsiýadan başga zat däl diýip 14-nji mektebiň okuwçylarynyň ejet aýdýar we mektebi abatlamakdan başga da puluň direktora we mugallimlere sowgat üçin ýygnanýanlygyny gürrüň berýär. Şeýle hem denan talaplaryň mukdarynyň köpelýänligini mekteplerde berilýän bilimiň derejesiniň bolsa petelýänligini aýdýar. Türkmenbaşly mektep okuwçylarynyň enatalary çağalarynyň geljegi barada alada edýänligini aýdýarlar. Köpçüligiň ýokary okuw jaýyna girmek mümkinçiligi gatty ujypsaz ýaşlaryň öňünde okuwyny dowam etdirmekden başga da iş tapmak meselesi hem durýar. Ýaşlaryň köpüsi gabat gelen iş bilen gün görmäge mejbur bolýar. Adatlyk radio 18-nji maýda ma'lum boluşyna görä Türkmenistanyň paýtagtyndaky orta mekteplerde ýaňy ýakynda derňewler başlanyp okuwçylardan pul ýygnamak işi besedilipdir. Habarçylar munyň mektepleriň zerurlyklary şol sanda mektebi abatlamak üçin okuwçylaryň pul tapşyrmaga mejbur edilýänligi barada garaşsyz metbuatda çap edilen birnäçe habardan soň bolandygyny habar berdiler. Bu aralykda käbir Türkmenistanly mugallimler okuwçylaryndan pul ýygnamasa mektepleriň zerurlyklary üçin çykdyjylary mugallimleriň öz jübüsünden üpçün etmeli bolýanlygyny adatlyga görüň berdiler. Bu adatlyň çap eden habaryna tesvir ýadan okuwjynyň maglumatynda da beýan edilýär. Bir tarapdan siziň maglumatlaryňyz kimdir birine peýda getirýär, emma beýleki bir tarapdan bolsa ziýan berýär. Ynha siziň habarçylaryňyz aldygyna maglumat baryny uğratdylar mekteplerde okuwçylardan pul ýygnanýanlygy barada. Indi biz mugallimler okuwçylardan ýygnan 50 we 80 manat aralygyndaky pullary ýygyna gaýtaryp berdik. Netijede bolsa öz hasabymyza 4000 we 5000 manat aralygynda jübimizden çykaryp mektebi remont etmeli bolduk diýip tesvir ýadan okuwjymyz eger gaýratyňyz bolsa bize de ýardam edin. Biziň tutuş bir aýlyk hakymyzy çağalarymyzyň agdyndan kesip bermäge ýagdaýymyz ýok diýär. Şeýle-de tesvirde mektebi abatlamak işlerini goý bilim bölümi, bilim ministrligi olar öz hasaplaryna etsin diýilýär. Hemde bir maşgaladan tutuş ýylyň dowamında 80 manat bilim alýan ojagyna pul çykarmak ullakyn bir çökter zat däl diýen pikir orta atylýar. Türkmenistanda mektepleri abatlamak we dürli zerurlyklar üçin pul ýygnamak onlar çegil bäri amal aşyrylýar. Döwletiň garamagynda bolup büdjetden maliýeleşdirilýän bilim edaratynyň abatlanmagynyň näme üçin enatalaryň hasabyna amal aşyrylýanlygyny resmilerden anyklamak mümkin däl. Azatlyk mekteplerden we bilim ministrliginden resmi görnüşde maglumat almak ugrunda eden ençe metinançygy başa barmady. Türkmenistanyň hökümeti ýyl-ýyldan büdjet serişdeleriniň agramly böleginiň sosial ulgamlara şol sanda sosial ähmiýete eýe bolan infrastrukturanyň guruluşyna sarp edilýänligini aýdýar. Çykdyjylaryň jekmejek statistikasy çap edilmeýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň prezidenti 37 milliard dollarlyk guruluşyk taslamalarynyň ýurtda durmuşa geçirilýänligini 2021-nji ýylda aýdypdy. Olaryň arasynda Aşgabat City we Ahal vilayatynyň täze merkezi ýaly kaşan proýektler hem bar. Bu aralykda gymmat baha guruluşyklara pul ýatyrýan hökümet Türkmenistanyň ýylatynyň agla we bölegini garyplygy ýeterýän ykdysady krizisy ikrar etmeýär we ony düzeltmäge isleg görkezmeýär. Şu gün hatda iýmit üçinem ýeterlik pullar bolmadyk ýylat köpçüligi häkimetleriň ýygyderli girizýän talaplaryny ýerine ýetirmäge mejbur edilýär. Şol sanda dürli maksatlar hatda prezidentiň portretleri we kitaplar üçinem ýygy-ýygydan pul tapşyrýar.